Oğlanlar qıyızlar, howjim marda maşinin içi giyin diyen klibi ahırına çıktı. Oğlanlar odan pristavcam etdi. YouTube'da da kanalını açarlarına birinci klibim şu olup duruyor. Çıkanına da şu klibin 17 saat bollu YouTube'da 513 tanıcıgan prosmotru var. İnnem gelin görelin klibi. Näme hakda gidýär, näýlik gidýär, derine ýaz, çyzyýas, option bölýäs. Gitdi onda bismillah. Bizde 4 yıl Karaşar'na, 5 yıl kepilik ve 5 vilayetimizde servisinde var. Reklamacık. Şöyle abi okey. Bilýän näme hakda gitdi şu reklam. Je tawr bara. Anta Izrail'de de lan. O yerim. Yok. Maşina çağırıyor kanava. Benim zilen çek. Ova? Yok. Oğlalla blogger ýöne aýdym görkezýärler. Ey. Severaydık geçen. Ferhat oğullar tuğla bir kol görmüyor şegelen yalak ikin arkayna oturuyorsun umuman niyecek kolyamadım. Sen size düşünürdüm görücülere düşünürdüm bir yerde şu oğullarla kisem blogger. Sen nagın şon klasaşı da amdadım. Kimin diydin? Avdin klasaşı. Ma avdijan sana klasaşın salamaydı ya şular yalak situasiya oldu şu zakadra motrof geldi şu oğullarla. Şon çip diyeceğim oğlum hiç yöne koyacaklar şular abisli blogger brat. Yani seyredin demesi, görün da men nisi pesi çüm ştadi ekran edip, şunu şu ekran çatıp, sizem görüp, menem görür yalat, çek inşallah onu. Şto bir 3 absüz dayderimiz yalak, yani yekice bir dadı var brat, kaç, seyret, yani sveta karekça, lakatsa, blogger, seyret, yine köp aydımsa bağışsan, diyecek olyan sedim, men lişnisin da, degem okladınız, dema prosta sizin gurulayan dadınız, menle kart yapan yalat, bloggerlara gövünümüz yeten ok mu? Size ene şunu görün. Ene size başvuru beni görkez yani bloggerlarla. Eder adam hara ekran vadı var bilýäňiz mi? Bul oğlanlar kalktı tak što ne menucu etmek için de sağ ol ne sere ovcum sene karadan geçmesi işte bunu bir kilecek bilýän mi? Nu bu malazet o her kilecek fişka zoğlan men ne diyeceğim bilmem ama onun için malazet bloggerlar usul yay Trend avlaydım ha.
Atlantic Station. Näme diýsen ama azza oglarlar. Yo, men şu kliple näme da kızaydın aýdaýyn şulam. Goýta görüň, da monet saat bolla görüň biraz şu klibi. Bloglar, abyş blogger brat ýene bir gezek ýapdy diýen. Blogger. Ýöne bireme gurlapdyr, ay bloggerlar, ne aýdymçylar, o zat her kim aýdym başaranok. Ay saňa deýse adyňam tanamok, aýdym aýdynyňam nirdiňem bilemok, radnoy. Ýöne bagşa golina girdi görne. Bloggerlar näme diýen, gorkadýa. Size bir fonna geçip edip ondan aňarsynda da ikinji lokatsiyada gyýyp beýdip saçyny oýnanok, şo bir klip edenok bagşan bolýar. Size prosta minimal format bilen şu bloggerlar umuman. Ene size gorkadýa diýişini. Bu nitmişlik etmän. Etmän. Biriňiziňe aýaňyz bir garşy şokurda aýlanyp ber. Näme kelläňiz ile guruldyňyz men bilemok. Men şu gelme men şu stola ýadyňyza düşýärmi, adyňyzy aýdyp oturjak. Pomnitsi, men näme diýdim? Ýadyňyza düşdüm şu maşadatlar bolup ber gördüňiz näme? Men şu zatlary 9 aý mundan azal bildim. Iminne şeýtçeňizi. Öz başına aýdymçy bolam, zadem aýmy planyp izinden şeýdip zat edip görmäňizi men şo wagtda aýtdym. Şoň üçin ýani adamlar. Umuman oglarlar gyzar, inesse. Bloggerlardan size zade klipçik, aýdymjyk. Dinläň, lezzet alyň, klibine de sözüm ýok. Men kanalymda şoka bal berýärdim da, ham ýöne şular ýaçyklady. Men kanalymda entek 10 bal alan klip ýok. 10 bal alan ýok. Men bloggerlar zaşşadyan diyecek. Özüm blogger deyip. Men blogger da mena kritik vaper bak. Yani men prosto mense şey diýaýdyn ne. Özümünkiler da diýaýçy. Men kanalymda ýeketek 10 balalan klip ene şular. Onu 10 balalan klipler. Innem ani gorkadyňda aýdymçylar. Bloggerlardan hani siz ýokary gorkadyňda. Emma sağ olun işiňizde sünnik oglarlar sizin birde diýjeňiz barmy? Söz ýok garam.